Bizim tökötdüşlüğümüz yurdumuzun Mar welaýatynyň Murgaw etrafynyň owat Aydymsaz toporunun çeper ýol başçysy Ýadgylyç Atagelliýew, çeper howos jöňlemi Babamurad Orazmamedow, Oguljahan Halimowa, Gyzylgül Babaýewa daglar. Şeýle-de owat Aydymsaz topor gatnaşýar. Siziň ähliňizde tökötdüşlüğümizde hoş gördük. Hormatly mehmanlar, bayramlaryňyz gutly bolsun. Arkada prezidentimiziň saýasynda ýazgyljaga bugun kunna medeniýet sunugy işgärlerimiz, garaşdyrlygymyz gazanalymy we bir näçe ul sepkitleri ýetdi. Hormatly prezidentimiz biz sunugy saatlaryny işlemek üçin, döretmek üçin köne aýdymlarymyzy, halipalardan miras galan aýdymlar bugun kunna ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine uly mümkinçilikler döredip berdi. Garaşdyrlyk kalbymyzyň destanatly gepleşigimiziň şu sanyna da mukaddes garaşdyrlygymyz gazanalymyz we sunugat işgärlerimizin ýeten uly sepkitleri barada söhbet etmek maksat edildik. Siziň hem bir näçe ýaş seper howos jöňlüğüňiz bar. Hormatly prezidentimizin saýasynda Halipa şähertlik ýoly dikeldilip berildi. Şular barada dowam etseňiz. Şunkun mukaddes garaşlymyň meýwelerini weriýär. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna arkada umyň saýasynda gülläp gül açýan gözel ýurdumyzyň her bir güni ulu şahatlykly toy bayramlara beslenýär. Biziň Murgaw etraf medeniýet merkezinde Aydymsaz, folklor, drama gurnaklary işläp şoň bilen birlikde owaz Aydymsaz gurnagymyzdan bereket media buňa ýaşlara tälim bermek, Aydymsazyň geçen halipalaryň gadymy kompozitorlaryň aýdymlaryny, awa şu halk köpçüligini ýetirmekde uly işler alınıp barylýar. Häzir kunlarda hormatly prezidentimiziň saýasynda ýaşlarymyzyň öwrenmek üçin, döretmek üçin uly işler durmuşa geçirilýär. Bilşimde ýaly siziň özüňizden bir näçe halipalyň aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Söhbetdeşligimiziň şu ýerine eger mümkin bolsa mukaddes garaşdyrlygymyzyň toýuna bir taýýarlan aýdymlaryňyz bardyr. Ömrü uzak bolan bir näçe halk aýdymlarymyz bugun kunna watandaşlarymyzyň arasynda ýörgünli. Şol aýdymlardan mümkin bolsa ýerine ýetirip berseňiz, soň söhbetimiz dowam eder. Şeýit aýynyň sözlerini näler bile diýen aýdymny ýerine ýetirip berme. Münkereşmeler bilen Haydan dolan fil tuğaylar Danışalı diller bilen Haydan dolan fil tuğaylar Danışalı diller bilen Nädeniner, nälghanlar Doğalıma veren zanlar Hotide ecrin duvarlar Dilleşhali diller bilen Hotide ecrin duvarlar Dilleşhali diller bilen Kadam koyun bilmiyana Devurlerler dilen bilen Kar kara eli kıyılar bile Devurlerler dilen bilen
Kar karalı kıyılar bile Day Şeydayı kaynayı coştu Nalelilere ulaştı Bahar bolup bağ gulaştı Novruz gelir yağlar bile Bahar bolup bağ gulaştı Novruz gelir yağlar bile Vay Ýadgyljagy size köp sag bolsun aýdýas. Watandaşlarymyzyň aňynda ýüreginde ýaşaýan bir näçe aýdymlar häzir kunlarda täzeden işläp siziň ýerine ýetirmeňizi diňlemeklik elbetde hemmämizden buýsandyrýar. Köp sag bolun. Ne bilişime ýaly siziň özüňiz neft gaz pugdugyny zähmet çekseňiz aýdym sasyny otu bilen içgin gyzyklanýaňyz. Mukaddes garaşdyrmanyň şanly toý ýetip gelýär. Aýdym saz toporuň saatlar bilen, halipalar bilen täze aýdymlar işleýänsiňiz, çeper ýolbaşçyňyz bilen bilelikde bir näçe aýdymlar işleýänsiňiz. Türkmen halk aýdymlaryny ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine diňlemek elbetde hemmämizden begendirýär, hemmämizden buýsandyrýar. Siz şular barada dowam etseňiz. Perkara döwletimiň bagtýarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz biz ýaşlar üçin halipa şäherlik nasip berdi. Men Türkmen döwlet konserniniň döwlet awat gaz müdürlüğüne rahmet çekken Hava işimden daşary Murgawe etrawynyň medeniýet merkezine hava halipalar bilen şu sadandalar bilen bilelikde aýdymlary işleýär, öwrenýär. Hava Baba Murat, size esasy halipalaň aýdymlaryny öwrenýäs diýäňiz onuň usat halk aýdymlar ýerine ýetiren ýurdumyzyň Marg welaýatynyň bir näçe halipalar bar. Haýsy halipalaň aýdymlar size esasy özüne bitjekkä? Mar toprağının usatlarynyň biri Gurban Gumanow, hava Ödön Yaznabatov, Gurt Yakubov, şol halipa bagışlary diňläp tilsimlerini öwrenýän ýurdumyzyň ähli welaýatlarynaky geçik bilen halipalaryň aýdymlaryny diňlemäni öwrenýän hava şolaň aýdymlaryny diňläp öwrenýän şahyrymyz Kerim Guran Epesowyň sözlerini düzülen Türkmenistanyň halk bagışçy döwletkelli öktürfüň dağlar diýen aýdymyny ýerine ýetirip bereýin. Hasratı gören dağlar Tepesine ak don geyim Arkasına gök don geyim Salam diydim, salam diyim Cevabımı veren dağlar Kemerim her bir yali her kemerim her bir yali num asarım ömür yali maltımlıyım şöyle yali kökün yere vuran dağlar
aylanayın Başınızdan aylanayın Pırağını görün dağlar Daşınızdan aylanayın Başınızdan aylanayın Pırağını görün dağlar Baba Murat köp sag ol ýerine ýetirip beren aýdym üçin damana ýoluna ýerine ýetirilen bu aýdym elbetde hemmämiziň aramyzda bir uly meşhurluk gazanan aýdymlaň biri. Size sag bolsun aýdýas. Söhbetdeşli Oguljahan size geçirýäs. Ine Medeniýet merkeziň owaz aýdym saat toporuny gatnaýan çeper howatjang bol. Mar toprağının usat bağışçıları, usat zinan aydımçılar bolup geçen. Bugün kunnu mukaddes garaşdyrlygymyz, gadanalymyz we hormatly prezidentimiz bu aydımçılarymyzyň, bu bağışçılarymyzyň, bu usatlarymyzyň aydımlaryny ýaşlarymyzyň ýerine ýetirmegine uly mümkinçilikler döredip berdi. Ine siz hem halipalar bilen işleşýänsiňiz. Täze aydımlara urunyýansyňyz. Murgaw etrap medeniýet doýuna gatnaýan çeper howasjang olup özüm menem ustat halipalarymyzyň aýdymlaryny dinleýän, ulu hawas bilen hawas edip aýtýan, öz ýollar bilen gyzyklanýan dogonlar Berdiýewalar we Gülşen Özmämedowa we Türkmenistanyň halk artisti Sahy Dursun Hojakowa we şolary uly üns berip dinleýän. Güllerin aşığı bilbilleri
Oğuljahan size köp sağ bolsun aýdýatsy kötdeşli ogry gyzyl gül siziň bilen dowam etsek. Hormatly prezidentimizin taýasynda bugünkü günni ýaş sunugy söýjilerim öwrenmek üçin, alamly bilimli bolmak üçin hem uly mümkinçilikler döredilip berli. Garaşdyrylygymyz, gadanalymyz we arkada prezidentimiz her berimiziň döretmegimiz üçin uly mümkinçilikler döredip berdi. Sizse kötdeşler bardy dowam etseňiz. Biz hem kötdet garaşdyrylygymyzy gadanalymyzdan bäri gülleýän, güläçjän diýarymyzda bir näçe işler alınıp barylýar. Ýurdumyzda, etraplarda bir näçe medeniýet öýleri, ýurdumyzda türlü bilim ojaklary gurulyp bulanmany berilýär. Biz hem şol medeniýet merkezlerine öz goýup başarnygymyzy aýdyma bolan höwesimizi arttyrmana bir näçe mümkinçilikler döreýär. Bir de hem hormatly prezidentimiz täze medeniýet öýüni sowgat etdi. Bu medeniýet öýde bolsa biz halipalarymyzyň aýdymlaryny öwrenýäs.
Gül size köp sağ bolsun aýdýas. Halipalan aýdymlaryny elbetde siziň ýaly ýaşlaryň ýerine ýetirmegini dinlemeklik hemmämiz üçin hem diýsen ýakymly owaz aýdym saz toporuna da köp sağ bolsun aýdýas. Ýaşlarymyzyň okumak üçin, döretmek üçin, gowy aýdymlar ýerine ýetirmek üçin halipalar elbetde zerur bolup durýar. Şu halipalaryň kömegi bilen hem gowy aýdymlar döreýär, gowy sazlar döreýär. Sağ bolun hemmäňize. Ne söhbetdeşligi ýazgyljaga ýene siziň bilen dowam etsek, ýurdumyzyň ähli welayetleri hormatly prezidentimiziň taýyasyny gülläp etse. Bir de wagty bilen öňe barýan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni görmäge, göz taryp etmäge söz gerek. Türkmenistan rawaşlygyň watan ýylynda da ýurdumyzyň Mary welayetinde de bir näçe ulu ösüşler boldy. Bir näçe täze binalar gurulyp ulanşa berildi. Mukaddes garaşdyrlygymyz bize sowgat etdi bu zatlaryň ählisini. Ýazgyljaga sözüňizde bellek geçişiňiz ýaly bir näçe ýaşlar, bir näçe halipalar medeniýet merkezinde gatnaýar diýdiňizde täze aýdymlary öwrenip halipalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir öz seslerine goýup aýdýarlar diýdiňizde. Gelin onda medeniýet merkezinden oglanlarynyň ýagny aýdymçy bagşy ýigitleriniň ýerine ýetirmegine aýdymlar diňläli. Soň söhbetimiz dowam edýär. Duynup kurup gökte yey dur neyge cennet İsteyin salını yey oyurur sen beni Şopon malın sürü ol yayla ve cennet Görüyün tolunu yey oyurur sen beni Şopon malın sürü ol yayla cennet Görüyün tolunu yey oyurur sen beni Vefadarım ömür boyu gereğim Çekinme gel onu da kolum vereyim Vaktimin irkiyle yüreğim Mülayim ses bileney oyurur sen beni Vaktimin irkiyle yüreğim Mülayim ses bileney oyurur sen beni Yüce kaylı kışın o çapkın şemali Bulutları da izleyey ayın cemali Okuyunun kadırını yey bilerim yani Giyeceğin yanımında yey oyurur sen beni Okuyunun kadırını yey bilerim yani Giyeceğin yarımında yey oyurur sen beni Vefadarım ömür boyu gereğim Çekinme gel onu da kolum vereyim Vaktimin irkiyle yüreğim Mülayim ses bileney oyurur sen beni Vaktimin irkiyle yüreğim Mülayim ses bileney oyurur sen beni Görüyün
Baba Murat, neseden hem neft gaz ulgamyzda bir näçe ul öňütişlikler bolandyr. Arkada prezidentimizin sayesinde mukaddes garaşdyrlygymyz gazanalymyz we ähli urlarda ul mümkinçilikler döredildi, ul sepdiklere yetildi. Şular barada dowam etseňiz. Tebii gadi halkımda yetirmekte ulu işleri yerine yetirliyor. Rehme çeken idaramızda işlemek için ulu mümkinçilikler, şertler döredilen täze kompüter teknologiýalary oturdulan täze teknologiýanyň kömegi bilen işleri aňzat amala aşyryp bilýär. Halkymyzyň esretli durmuşda ýaşamak üçin hormatly arkadaşymyz ulu mümkinçilikler döredip berdi. Hormatly arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işleri elmedama rowaj alsyn. Ýazgyljagy hötdeşlik siziň bilen dowam etsek, hormatly prezidentimiziň sayesinde bugünkü ýurdumyzyň ähli welayetlerini täze owalar açylyp ulanşa berildi. Mukaddes garaşdyrlygymyz gazanalymyz bäri ýurdumyzyň ähli welayetlerine berkarar zaman owasy, bagtyar zaman owasy, döwletli zaman owasy, bereketli zaman owasy, mundan başga da etraplaň şäherçeleň düýü tutuldy. Ilatyň bir agzy bir durmuşda asuda, bagtyar durmuşda ýaşamak üçin hormatly prezidentimiz uly mümkinçilikler döredip berdi. Siz söhbetimiz şolar barada dowam etseňiz. Bizine mukaddes garaşdyrlygymyz alalymyz bäri hormatly arkadaşymyň saýasynda sowat edip bir näçe etraplarda owalar açdy. Döwlet zaman owasyny döredip berdi. Ýene başga ýene owalarda täze ýaşaýyş yerlerini sowat berdik. Biziň ýaş satynjalymyzda hormatly arkadaşymyz täze mellek yerlerini sowat berdi. Husus telekeçilerimiz üçin hem biziň hormatly arkadaşymyz täze ýollar açyp berdi. Bulara täze kärhanalar gurmak, islemallarçylyk, senetçilik bir näçe gurmaga mümkinçilikler döredip berdi. Şonuň bilen bir näçe iş orunlar döredi. Bar kulağım, kalbim, yüreğim. Senne bar kulağım, kalbim, yüreğim. Baştan nefret hemna balon dostum sen. Sen bilen ataryan çayım çöreğim. Gerişte emayet olan dostum sen. Sen bilen bir kuşapun beynimi, uvanurdun garar gözüm inimi. Sen bilen aşıryan aydın yolumu, kuşunum yad eylep gülen dostum sen. Aydın yolumu, kışgınım yad eylep gülen dostum sen. Ben bilen de hinimden almada yaltalaklım bolup gitti gelmede Gerçekten nur sayan aydır yıllar gün nurun şöhretin salan dostum sen. Gerçek her nur sayan aydır yıllar gün nurun şöhretin salan dostum sen. Sen bayramıma, toyuma,
Balkuşunga nurdun mekrem yeme Dostluğumuz uzun ömür boyuna Halal ekmek adın alan dostum sen Dostluğumuz uzun ömür boyuna Halal ekmek adın alan dostum sen Gerişte hemayet bolan dostum sen Düşmanım yar eylep gülen dostum sen Ay Öymesin
takyr üçün sergezan men. Bir karar vatanında Bahtiyar zamanım var. Gül açan diyarımda Bahtiyar zamanım var. Gül açan diyarımda Bahtiyar zamanım var. Türkmen ilim Bahtiyar, erkinliğe erki var. Arkada alkış var. Bahtiyar zamanım var. Arkada alkış var. Bahtiyar zamanım var. Adı elimi dolum, arkadan mehriban. Soğud etti gül zaman, Bahtiyar zamanım var. Soğud etti gül zaman, Bahtiyar zamanım var. Bedirlen pendin al yar, yollarımız uzak var yar. Baraka güllü yer diyar, Bahtiyar zamanım var. Baraka güllü yer diyar, Bahtiyar zamanım var. Sayladık beni doğru yol, durmuşumuz asal bal. Bahtiyarlık bakıyar, Bahtiyar zamanım var. Bahtiyarlık bakıyar, Bahtiyar zamanım var. Gözlerimizin nurudur, yüreklerin çoğudur. Koyun elim bağıdır, Bahtiyar zamanım var. Koyun elim bağıdır, Bahtiyar zamanım var. Bahtiyar zamanım var. Hormatly mehmanlar, size köp sag bolsun. Aýdýas, alyp barýan işleňize ilmi-damy üstünlükler arzuw edýäs. Owaz Aýdym Saz toporunyň halipalaryna da sag bolsun aýdýas. Ähliňize alyp barýan işleňize üstünlük arzuw edýäs. Aydym Saz sunuwatyna uly mümkinçilikleri döredip berýän hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýar. Hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun. Ýyl ýurt bähbitli tutjan tutumlary elmi-damy rowaj alsyn. Mukaddes Garasydymyň 28 ýyllyk toý münasibetli hormatly arkadaşymyzy tüýsüremden gutlaýan Mukaddes Garaşsylygyň 28 ýyllyk toý bilen gahrman hem mehriban arkadaşymyzy kullu türkmen ýylyny tüýsürekden gutlaýar. Arkadaşymyzyň jany sag bolsun. Biz ýaşlara şunýal mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadaşymyza köp sag bolsun aýdýan. Mukaddes Garaşsylyk bayramy bilen gahrman arkadaşymyzy türkmen ilim tüýsüregden gutlaýan. Medeniýetimiziň, sanatymyzyň hakkowanlary, gahrman arkadaşymyzy we türkmen halkyny Garaşsylyk bayramy bilen tüýsüremden gutlaýan. Mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyl ýurt bähbetli, mundan eýlek tutjan işleri elmi-damy rowaj alsyn. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, janyňyz sag bolsun. Geljek günlerde de toýly bayramly günlerde diýdarlaşmak ählimize miýesser etsin. Sag bolun. Eziz vatandaşlar, görüşimiz ýaly bugünkü günü arkada prezidentimiziň saýasynda ýaşlarymyz joşýar. Bahtiyar zamanamyzyň özi bizi joşdurýar. Ýene şunyň ýaly joşgunly günleri bize peşkeş beren arkada prezidentimiziň janynyň sag başynyň dik bolmagyny arzulap, garaşsyzlyk kalbymyzyň destanatly gepleşigimiziň şu gedekki sany geçirip oturýas. Ýene de ýaýlymda ýaşy günde diýdarlaşýançak hoş, sag bolun.